Iza rujjatil ardu rajja. Ol wagt ýeke şu külli küre zemin gaty suratynda sandyradyljak, sandyradyljak, sandyradyljak. We bussatil jibalu bassa daglar bir-birini göge galdyryp, bir-birine wuruljak. Fekanet haba'an munbassa dag boljak, eýne rize-rize, rize-rize boljak. Al kari'atu mel kari'a we ma adrake mel kari'a ýewme izin tuhaddisu ahbaraha Iza zulziletil ardu zilzalaha ol wagt ki ýer gaty suratyna tüseljek. Kullu küre zemin sandyrajak. We ahrajatil ardu athqalaha ýer öz ýüklerini göňe çykarjak. We kalel insanu ma laha ynsan näme boldy diýip aýtjak diýip. Daglar göçüp dur. Fe izen şakkatis sema asman ýaryljak diýip. Hesap bir däne läsik ýarylanda ýüregiň ýaryljak bolýar. Bir däne läsik ýarylanda Apparatyň başynda bir zadyň bolsa, birden-de bir zat göçýär, obaň o çetinden habar alýarlar, näme boldy şeýle diýip. Fe izen şakkatis sema, ol wagt asman ýaryljak. Fe fe idâ hiye ýewme izin wahiye, asman sus boljak, sus boljak. Şol gün musulman dogan kyýamat waky boljak. Kyýamat boldy, tüýtük çalyndy, hemme zat öljek bolsa musulman dogan. 40 günläp hemme zat ölügli. Israfil aleyhisselam Ezrail aleyhisselam-da, Mikail aleyhisselam-da, hemmesi öljek ýekan-ýekan. Kim galjak? Ýeke şo bir Allah owal barmyşdyk, ýene ýeke şo bir Allah galjak. 40 günden soňra Allahnyň emrine Allahnyň arşynyň aşagyndan ýagyn ýagjak. Nämä meňzeş diýe? Adam zadyň şo şehwet suwuna meňzeş bir ýagyn ýagjak. Ýagyn ýagjak, ýagjak, ýagjak. Allahnyň emrine şo ýeriň eteginde adamzat dogrulanjak. Ondan sonra göňe çykjak. Indi şeýle çykyp gelýärler, çykyp gelýärler. Şeýle her kim burnuň ujuny gözýärdi şeýle. Görünýär şu burnuň ujuny. Meň ýüzüm garamyka? Akmyka? Ol gün dogan ýa-da çökýär. Gardaş ýa-da çökýär. Aýal ýa-da Wa kuntum azwajan thalatha. Kyýamat bolanda Allah aýtýar, siz üç güruh bolarsyňyz diýýär. Be Hanefi, Şafii, Maliki, bu Wehhabi, o Osmani, he, bu Şiga, o Sünni, o tada o jüre gürrüň ýok. Bes üç güruh bolýar. Dogry at, at bilen adam jennete girmeýär. Hojalyk bilen adam jennete girmeýär. Ebu Leheb meger hoja dädim näme? Amal gerek, amal. Ahunyň ogly bolmaklyk bilen adam jennete girmeýär. Meger Nuh pygambaryň heleýi, Lut pygambaryň heleýi kafir dünýeden geçmedimi? Daraballahu meselen lillezine keferu imraate Nuh we imraate Lut diýe. Iki däne zenana pygambaryň çörekdeşi diýen ýalak, aýa şolar imanly geçdimi? At bilen bolmaýar. Ýöne adyň Ebu Bekr, Omar, Osman, Ali bilen bolmaýar. Näme gerek? Amal gerek musulman dogan. Şodak amal amal getirmeli, amal taýýarlamaly. Wa kuntum azwajan thalatha. Üç güruh bolarsyňyz diýär. Üç güruhyň ikisi imanly adamlardan. O biri kafirlerden. Üç güruhyň ikisi imanly adamdan. Awalkysy was-sabiqun as-sabiqun. Sybgat alýarlar. Ol tabeiller, sahabalar, tebe tabeiller. Sahabalar ýalak adamlar. Ol ikinji güruh näme imanly adam, olar-da name-i amallary sagylyndan bolýar, umumy musulmanlar. Iman muhlisli adamlar iki güruh boljak, bir muhlis wagylar boljak, bir-de umumy musulmanlar boljak. Günäkär musulmanlar da şuň içinde, o tarapdan kafirler boljak we Hudaý saklasyn, Hudaý saklasyn, munafyk adamlar hem şoň içinde boljak. Ve kuntum azwajan thalatha fa ashabul meymeneti ma ashabul meymene. Tamam adamlar dirilipdirler, turupdyrlar, göğe galypdyrlar. Indi perişdeler asmandan gelýärler, name-i amal paýlaman durýarlar. Fa ashabul meymeneti ma ashabul meymene. O desirasiler diýär Allah Taala. Ol adamlar kim? Name-i amallary sag eline berlipdir olar. We ashabul meş'emeti ma ashabul meş'eme. Desti çepiler, olar kim? Olar name-i amallary sol eline beripdir diýýär. Allahnyň bimesal arşy sag tarapda name-i amal sag eline berleninde durdular, sol tarapda name-i amallar sol ellerine berilip durlar, olar şonda durlar. Öwde diýýär, was-sabiqun as-sabiqun. Sybgat alanlar, sahabalar, tabeiller, tebe tabeiller. Ulaikel mukarrabun, olar has bir derejesi bar. Fi jennatin naim. Durşy nygmat bolan jennete saljak olar. Nagadar olardan? Sullatun minel awwalin. Awwalky geçenlerden köp boljak. We qalilun minel ahirin. Soňkulardan azajyk boljak. Ýagny mukarrab bendelerden ol sahaba. Tabein, tebe tabein, geçenki gurullardan, muhlyslardan beter kän boljak, mukarrabinden beter kän boljak, soňkulardan sahabalara meňzeş bolýan adamlar az boljak. Sahabalaryň meňe şahy barmyş, men olar az bolar ýaly. Sahabalar şu hakykata düşünipdirler. O bir hakykat eke şu günki musulman türkmen düşünmän barýar. Sahaba şuny düşünipdir ki, din diýerler fakat namazda. Fakat namaz jemaatda, fakat zikirde, fakat telawatda. Fakat sadaka däl, fakat üşür däl. Olar şuny düşünipdirler ki, şu din diýenleri özüň amal etmeli, başga adamlary amala getirmeli. Özüň yslama görä amal etmeli, başga adamlarda musulman bolmaklygyna we musulmanyň musulmançylygyna gaýym durmaklygyna zähmet çekmeli.